Goňşam sag bol. Bu gün seň döwlet öýüňde ullakan döwletli öýüňde ullakan toý. Bir iniň harby gullugy gutaryp gelýär, Watan öňündäki borjuny gutaryp gelýär. Bir iniň diplom alyp gelýär. Gözüň aýdyň diýmeli. Şeýle hojalyklar köpräk bolsun. Eziz dostlar, Guwanjynyň toýunda Toýa gelen täre geçip oturyň, Saçak başyndaky näz-nygmatdan Seredip däl, iýip-içip oturyň. Görüň, bar zat goýlupdyr ýerbe-ýer, Şeýle toý her kime etsin miýesser. Entek toý tutmadyk gözel ýigitler, Öz toýuňyzyň wagtyn biçip oturyň. Toýa ýol-ötenden geldi kän-känler, Hoş geldiňiz toýa gelen juwanlar. Aý, Mary tarapdanam gelen myhmanlar, Toý gutlap, söhbet gurup oturyň. Işşallasa, meň bir şu yza özüm belleden bir goşgym bardyr Akmazjan. Kaka, daýhan piriň sowgat et maňa. Ata kesbiň dowam ederim ýaly, Seniň eken naharyň üstüne ýene bir naharjyk ekerim ýaly. Atam, köne gylyjyň sowgat et maňa, Meýdanda at münüp çaparym ýaly, Watanyň üstüne sürünse duşman, Döş gerip öňünden çykarym ýaly. Eje, gül ýalyň sowgat et maňa, Mähriňi ýüzüme ýaparym ýaly, Ýaz ýyllara syýahata gidemde, Mydam seni ýatlap ýatarym ýaly, Läläm, bir goça gül sowgat et maňa. Ýa gadym neslimiziň ýitmedi ýaly, Meni senden ir äkitseň kejik wal, Kesekiliň dili ýetmez ýaly. Akmyratjan soň ýene-de aýdyp oturarsyňyz, aýdyp oturasyn. Atamyz Magtymguly adynda täze kitap çykardym. Oňa şu kitap kiçirägem bolsa, zyýany ýok, kiçirägine gaty ajaýyp goşgular. Ynha, bu gelen bagşylaryň her birine birini berjek gowy kitapdyr ol. Köp sag bol, Ataka.